Dürli etraplardaky şiweler bile tanşalyň. Halaç, Kerki, Garabek, Hojambaz etraplary. Onda-ha bolýor ol. Söwda bolýomy? Ataň wiýnimi? Mana, börlerem Kerki. Aşna nädýoň-a? Et diýen oglanlar bar-a. Köýtendag, oňňalak, şoňňalak, şoňňalak bolaýsyn. Muňňalak bolem. Sakar bilen Saýat etraby. Akga oňatmysyňyz? Geleňizmi? Janym akgam diýen-aý, haýyş-aý. Çärjew, Kyýsaň-a, nimşe etdiň-eý? Onaka emes, koýuň-eý. Özüňizem ýagşykine eken. Azyr öldüremen seni. Toba, toba. Muňa garaň. Darganata gaz ojak. Gidýäkmi, görýäkmi, bileňakmy? Boldum saz. Ýak, barýak, gidýäk, palaw iýýäk. Daşoguz. Diýeň diýeň etmeýäň, diýeň diýeň bermeýäň. Gelýäň gelýäň gelmeýäň. Balkan. Gel aga, goý aga, hi, gapyny ýap aga. Gabymy? Waý, gabydygyny, mazzaly. Ballyňam gabymy? Hawa, ballymam gaby. Mary. Gyn! Goçak. Gaty gowy-da, garasyndan, goçagyndan beräýiň-dä. Ýolöten. Gelor, gidor, baror, goýor. Ahmet akga nädor? Baýramaly. A w Baýramaly my wse goworim po-russki. A ty hoçeş so mnoý poznakomitsya? Aý, paşşolsanaý. Nohur, gelesäňmi, bilesäňmi, göresäňmi, ýagşy emes, ýaman emes, ýagşy bolady. Aşgabat, bolanak. Bolýan-arow, ynanaý-da, bizzarow, aý bor-darow, öw, äw, üw. Şular ýaly gyzykly, özboluşly şiwelerimiz bar.